Söhbet. Söhbet tur yerinden. Yerinden tur çaltırak. Yatıp geçirdin bar sapağı. Söhbet kimik elementler ayıp bermana. Ne üçün mektebe tayarlıksız geliyan? Etmedin mi üyüstörünü? Hiç adam bilen ok. Yöne yat geçiren ustaydı. Utonan ok mu? Yaş oğluna meydan ok. Sana diyen, neme yatırdın ertirden beri? Oturasak. Ertirem ene tan gelsin yanıma. Tapamız devam ediyorsa okur. Bir sağlam dinledim. Liyadı güneşim. Vaktim işley sırtla. İyiş üstüne de bağlar koy. Bir sağlam dinledim çok koy. Yüreğe düştüler o. Haynim. Oğlum. Gelsene bir. Otlap versene. Ayş maşynon garaymat ayağım başka derde de yaram yok. Getir. Elindeki bir saklayın. Param bir otlak koy var. Açar açık dur ondur. Otla bilyandım. Bollu. Düşay. Sağca bol. Tağır kal. Ne mi ödedin iyi gelip geliyorsun ho? Canın da ağırsak mı? Dünyanın yükü özün çekken yerle bolup gelsin. Ruhun belen tutorlar ho. Ayağım barattan didar oğlum la. Saltırak ulansam mı olyar o? Niye eyley ho? Ulansam üyüt köşük değil neyim? Ho, iyiler aysen şu yaşına. Geliyor. Şonu ardu edip yor. Arzu ettiğim olsalar bir yere çat ulalasları yoktu la. Hova diyeli ulalım da. Ne mi derdin? Onu ödüm bilerin ayağım. Ne için yaşa varmak isteyen? Bolmana 20 yaşla ayağım. Bolmana 20 yaş. Hani görelen sen 20 yaşta ne mi diyeken? Sen ne zadı oyma ayağım? İyi vay. Ulan neredeyim o? Benim tem yatıyor mu diyor? Kabul ederler de nisip olsa. Tağıman istek. Ne emelat sargadın ay? Çayım uymanırsın ha? Hey dost, bu zatlar hiçley. Bir zat taptım ben. Adi Special Group diye. Ferit, Ne mi işit ya olur? Türkiye oku etmene yardım veriyor bular. Dinle Ferit, birinci talibin yanına baştan ayak maslahatçısı bolyan ekenler. Aeroporttan öňden çykýarlar özlerine. Garşalýarlar mı? Hawa garşalýarlar. Onun oku yerleşmene dolu yanında durup yardım berýärler. Wagtlaýyn okuwçy üçin ýaşaýyş ruhsatnamasyny almany kömek edýän ekenler. Şu wagt sananlatlamyň hemmesi muğd eken nos. Ne mi üniversitetler var ayolunda? Durayadır, bolmal şutayda, bir mınt. Ferit, Aydın Üniversitesi, onun. İstinye var, onun Gelişim Üniversitesi var, onun Medipol Üniversitesi var, ve Okan Üniversitesi var. Ve yattan çıkıp durdu, eceň jaň etdi ýa-ni. Gelse aýla aýsyn neydi ýydina. Bolya dost gıdıklantına doğru. Ben geldim ha. Hovaca. Oğlum, oturdun mu sağama? Bilmeden edesimen gelmedi olayın ala dedi yanına oğlum. Şeydi, yıka taşla bir dayacak mı yiyeceksin oğlum? Ye koydun, yat yurdu uğratmanı olup gelsin. Oğlum alade de realda yok. Special Group deyip bir topar var. Oğlum, ne mi diyem şimdi oğlum? Gidip gelin sen hizmetinde olyan ekerler. O koy yürüyen sanım yanında. Yerleştir ekerler. Ödem hizmetlerim uğut.
aeroportdan amalyan etirler. Hemme da öz boyuna çekýärler. Bolly alady da realdat ýögeze arkaýyn bol. Bir vilayete giden ýalam dälle, oglumjan, ýat ýurtda ol. Orada sen alady etme. Oğlum, ejek şeydi bir köşüşdüre gory. Bugün muranna ýürek öýe gele gory. Bolýa, sag bolaja bararym. Ece diýilýän adam iň gowy adam. Iň aladaçyl, iň bir edýät adam, ha? Dogry aýtýaňyz. Ejemjan gynanyp gidetmir onak. Onda näme isleýän? Saltyrak wagtyň geçmemi isleýän. Ejemjan men ýoklumy uğraşmakka. Dolanyp geletmeli. 65 ýylan geçäýse. Bu arzuwlaryň gowy. Wagt näme diýende de geçýär. Etaty portotdan ledet almak. Goý bu günlere ýatlama bolup galdy. Owa dogry aýtýaňyz. Eýoy. Beh. Taksi. Vay oğlum, gelin mi sagaman? Gel oğlum, geç Owa oğlum, ece. sagaman, gelin mi balam? Owa. Vah kara dağım, boyuna dönöyin, gözüne dönöyin. 5 ýylyň nädip geçenini bilmedim de. Hudaýa şükür, Ay geçenine geçýärle şükür. ýeje. Geçýär. Owa geçýär. Siz näle? Bolýaly oğlum, Otur bolýaly. tamam, sagaman. Aňarsy näle, gowmy hemmeler. Owa. Saňa dönöyin, boyuna dönöyin, syratyňa dönöyin oğlum. Geç oğlum şu taý, otur oly. Bir synaýyn seni. Aç olmadyň däme? Geden ýerlen gowma oğlumjan. Edenne şükür eje. Hemme zat gowy. Oğlumjan, gedi billiňinni. Inne çağam, nesip etse, şu seni mi öýersem, onnoňa himmedat gowy bolýa nesip bolsa. Ay indi öýrensegem bolýa eje. Gyz barmy onuň eje? Waq şu gyz wada. Garaşan sen otur, mene suratlaryny getireýinne. Eje birinji naharnan aýdyla. Nahar bersene birinji. Gyz soňurarsa. Alo. Jigin pulun taýynalyp gitjekmi? Ağam sen uğrada aytan ay gowy. Bole. Berýelen haçan getirjek. Bir munda. Ay bolýam, dowam edany. Gelsin videoyu düşmüş aile. Näme diýdim? Bir munda. Bir zaman alaýnam şunu. Alo. Öýde süýt ýok, süýt bilen çağalan pampersini getirsene. Şon üçin jaň etme maňa häzir özüm barýan. Maňa müýüzüne goýup durna. Boram. Başla boram. Näme? Kim sana telefon verdi? Näme üçin jaň etýän şu wagt? İşde otýan men. Näme çağırýan balýaňy? Jaňa daýma gaýdyp. Bir saman ulansalar eşlerim mara. Bir saman şu wagtlar eşday. Bir saman geçday. Nirde goýdum aýonum? Bir ulansalarda bir ilişki orkisine daşlarım. Maňa ümtümlük gerek o. Maňa ümtümlük gerek o. Haçan arkaň ýaşap bolar garay. Oğlum, gowmy ýagdaýlaňy? Janyňyz sagmy? Näme jaň edýän oly biriňi de malyňda? Eýgilikmi? Menden habar tutuňa. Aktyklamy görürsün ya. Sizi görürsün ya. 6 ay oldu, biriňizden habar ýok. Men işlerde mätäşden. Sizi görürsün ya. Ejeňiz ölenden soň biriňiz gelmediňiz, habarym tutuňda. Gyýdymy da bir sesi uradayım. Gyýdym. Otyrsana musagman.
Näme jaňysyn ýyzyna jogap gelener. Yaňa ağına da aýtdym. Jigileňe de ýazdym. Birinizden habar ýok. Hiçinizden habar ýok. Balam men içim bolsa görüzüm gelýär, aktyklığımı görüzüm gelýär. Men haýy edýän sizden, menden habar tutun. Arzuňa ýetdiňmi Söhbet? Men beýle bolar diýip arzu etmendim. Sen düşünýärmi? Şular ýaly bolar diýip arzu kelläme de gelenak. Arzu o benim aklım. Sen arzu etdiň. Ine de taňa ümtümlük. Men yeka kaldım. Sen burada düşüne. Men bu çağları okudum. Ul oldum. En sonunda da yeka kaldım. Düşer mi? Yeka kaldım. Bu zatlaň barsaň sebäpkäri diňeten. Sen ýerine başga biri arzu edip berenelre. Arzu sen etdiň. Hatırlan sen görýän. Sen arzu şeýletde. Çağalan öýleşikli bolan, istediň bakmyrak bolan, istediň ümtümlik istediň. Ine sen arzu şu. Senin müzikin doğru diyen de valla. Men nerede yanlışlık koyurdum ki? Onun ne? Öldün arıqlayım. Bir yerde yanlışlık koyuyordur. Nerede yanlışlık koyurdum ki? Neylere olmalılar? Ina okuçular seyredin. Bunun olmak için esasy okuyup başarmak gerek. Onu doğru bilmeden mikroskop kullanışını tertip bilmeden. Nätte? Düşmekene. Bolyan atlara. Haynim. Gelsene bir. Otlap versene. Yok ağam yok. Yok. Öňat näme gördüm ayağım yok. Yok gerekke. Ben şu at kowy. Endi ulalafın gelmedi sen.